Türkmenistanda geçirilen dürlü çareler sebäpli döwletiň maşgaly büdjetini, çağalaryň ırtgalyny el garmagy ýylyň soň kaýyny, beýtaraplyk we täze il bayramçylyklarynyň öňü sirasynda hem dowam etdirilýär diýip Azatlygyň habarçylary habar berýär. Bir kanun salgatlar Farapdaky garip maşgallaryň käbirini mektep direktoruny ýüz tutup özlerini beýle pulun ýokdugyny aýtmagy mejbur etdi. Şarlykda polisiýa bayramçylyga pul ýygnamak üçin okuwçylara salynan telefon gadaganlygyny hem tutarg edinýär. Adat bolşýaly yerlik häkimler tewit paýtagtlaryna gurulan agoýlaryň ýanyna bedelýän başarçylary bedeme goýurdylar. Türkmenistanyň ýazylmadyk kanunyna görä bu arçylary bedejek ýalpyllyk bedewler we oýunjoklar yerli telekeçileriň hemde büdjet işgärleriniň hasabyna satyn alynýar. Her edara, kärhana täze il bedewler üçin adyndan 50 manatdan pul ýygnamak goýruldy. Ol pullar nagd görnüşinde tawşyrylmaly diýip Marda habarçymyz aýtdy. Mundan başga adamlar öz işleýän yerlerini renkli çyralar bilen bedemeli we arassaçylyk işlerini geçirmeli edildi. Şeýle-de edara kärhanalaryň ählisi agoýa barýan ýoluň boýlaryny arassalamak üçin hakyny tutulan işgär uratmaly. Olar ir sagat 8-den agşam sagat 18-e çenli köçeleri arassaramaly diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Onun sözlerine görä arassaçylyk işler üçin hakyny tutulan adamlara her günkü zähmet üçin 40 manat tölenýär we bu puly büdjet işgäri öz adyndan uradylan adama töler ýaly günne öz edara başlygyna gowşurýar. Arassaçylyk işleriniň näçe dowam etjegi we bu puly näçe günläp bermeli boljagy hem belli edilmeýär. Başarçanyň şäher daşynda bedelmeginiň sebäbi adamlaryň köp bolup üýüşmeginiň öňüni almak bilen bagly. Geçen yıl başarçanyň ýanyna baranlara jerime saldylar. Esasy bedelýän agoý şähere kän üns berilmeýär diýip Marda habarçymyz aýtdy. Mardakydan tapawutlukda lewap ýötünne pul diňe täze il bedewler üçin näl, dekabrda bellenýän beýtaraplyk güni üçin hem ýygnalýar. Şu gün Farawyň 1-nji we 4-nji mekteplerini beýtaraplyk we täze il üçin okuwçylardan 100 manatdan, muallimlerden 50 manatdan pul ýygnamagy başladylar diýip Azatlygyň yerli habarçysy habar berdi. Garip maşgallardan bolan okuwçylaryň enatalary özleriniň beýle pullarynyň ýokdugyny aýdyp 1-nji mektebiň direktoruna haýyş bilen ýüz tutdular. Sondan soň guruply maşgallaryň çağalary 200 manatdan, garipler 40 manatdan pul getirmeli boldy. Esasy pul tewit arçasynyň ýanyna we mektepde geçiriljek çärelere garaşlanar diýip habarçy bilen gurulşan mektep muallimi aýtdy. Mundan başga ýokary klas okuwçylaryny sapak wagty yerli polisiýa bölümine çağırmak köpeldi. Olaryň ýan torbalaryny, jübilerini barlap, eger smartfon çyksa, enatalaryna 200 manatdan jerime salýarlar. Ýöne tölek kwitansiýasyny bermeýärler diýip habarçy aýtdy. Ogly 8-nji synpda okuyan Soltan Muradyň sözlerine görä, onuň ogly öňe mektebe smartfon alyp gelýärdi. Muny muallimler hem bilýärdi. Çağan mektebe smartfon alyp gelipdir diýip enatalar bilen düşündürüş işlerini geçirýärler. Bu bahana bilen goşmaçy pul ýygnamak üçin edilýän emel. Bir ýaly adamlaryň maşgaly büdjetine urulan urgy. Emma ol guruply adamlaryň çağalarynyň telefon ulanmagyna hiç bir täsir ýetirmeýär diýip Soltan Murat Azatlygyň habarçysyna aýtdy. Täze ýylyň öňü sirasyndaky bir kanun salgatlar gurok gelen ýyldan agyr ziýan gören oğuzluk işgärlerini, daýkanlaryň maşgallaryny hem aýap goýmaýar. Farap häkimligi olardan özlerine berilmeli sowga düşünip 100 manatdan pul ýygnaýar. Daýkanlar bu ýygymdan gaty nägile diýip habarçy aýtdy. Azatlygyň bu mesele boýunça Türkmenistanyň kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkezinden düşündürüş almak synanşygy netijesi boldy. Praga wagty bilen sagat 11:10 karalygyny edilen telefonlary Guramanyň kabulhanasyndaky 44 87 77 belgili telefonuna hiç kim jogap bermedi.